Salam ýalyk berkarar döwletimiziň bagtyar adamlary sagamana turan musyňyz? Biziň ähliňizde jan saglygyny, ırsgal döwletçiligi, maşgala agdawirligini arzu edýär. Bizi şeýle parahat watanda ýaşadýan, hormat arkadaşymyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak, tutýan tümli işleriniň ilmi dama rawaj almagyny arzu edip, sunwata singen ömürler atly gepleşigimiziň täze sanyna tomaş etmäne çagyrýar. Mehriban illeşlerine ählimiziň bilşimiz ýaly biziň ata watanymyzda, medeniýetimizde, sunwatymyzda uly hormat goýulýar. Hormat arkadaşymyzyň ýol başçylygyna biziň medeniýetimiz güllüýär, gül açýar. Mehriban illeşler, hormatly arkadaşymyz biz öz medeniýetimizi, sunwatymyzy ösdürmäni goşun adamlarymyza gowunmany haklydyr diýär. Edip illeşler, biziň bugünkü gepleşigimizi şeýle halypalaryň biri Türkmenin kino sunwatyna 3 mejek ýyl goýan Türkmenistanyň halk artisty Artyk Jalliýewiň ömrü we döredijligine başladyk. Mehriban illeşler, ilki bilen biz häzir Artyk Jalliýewiň bir sunwata gurrun bermegi maksat edindik. Ine gözel paýtagtymyz Aşgabatyň etegindäki Bagy robosyna orta mektebi guturan ýaş ýigit demir ýolçy bolmak maksady bilen Daşkende okuw diýär. Şol ýere baranda bolsa näme üçindir pikirini üýtgedip resminamalaryny Daşkendiň Astrovskadynaky teatral institutuna tapşyrýar. O oglanyň bu ädimi soňra onuň tutuş döredijlik ýoluny öwürlik gidýär. Diňe bir ata watanymyz Türkmenistanda däl, daşary ýurtlarda hem giňden talanýan hem hormatlanýan biziň kino sunwatymyzyň ösmegine uly goşan Türkmenistanyň halk artisty Artyk Jalliýewiň döredijlik ýoly ine şeýdip başlanypdyr. Ol kino sunwatyny Daşkentde okap ýören ýyllary girişip, özüge film kinostudiýasyna da surada düşürilen filmlerde ilkinji keşpleri ýerine ýetirýär. Soňra Artyk Jalliýewiň döredijlik ýoly has, kyn hem çylşyrymly keşpler bilen sepleşip sunwatyň belentliklerine uzak gidýär. Mehriban illeşler, häzir biz gepleşigimiziň başyna ilkinji biziň söhbetdeşimiz kino sunwatyny öwrenji Türkmen Döwlet Medeniýet Institutunyň halypy mugallymy Gappar Hümmedowden başlamakçy. Häzir mehriban illeşler, Gappar Hümmedow şu Artyk Jalliýewiň bir sunwata gelişi dogrusyny, şeýle hem onuň bir ýerine ýetiren keşpleri dogrusyny gurrun berer. Häzir mehriban illeşler, şol söhbetdeşligi size ýetirýär. Türkmenistan'ın halk artisti Artyk Jalliýew Türkmen kino sunwatynyň taryhynda Türkmen artistleriň içinde en köp filmlere surat etýän adamlaryň biri. Men Moskwaň kinematografiýa institutyny tamamlap gelenden soň Artyk agy bilen işleşmek, onu görmek meýser etdi de aslynda biz onuň ogly bilen Türkmen oglan gyzlary Moskwaň kinematografiýa institutynda okýakak, ol Moskwa iş tapary bile käbagt barardy. Ini beýle oglanlara ol tanýar eken Türkmen film kinostudiýasyna işläp, soň Moskwa kino institutuna girmäge barpdylar. Men owadan baran soň meni kanon bilen okdy da ýöne Artyk Jalliýew gelipdir diýse şu umumy ýaşaýyş daýymyda onuň oglunyň habarardyk da. Şo wagtlar mende şeýle bir pikir galy. Artyk Jalliýew aslynda ýöneki sada adam däl, gaty häsiýeti çylşyrymly adam eken. Soň Moskwaňa oturup gelip Türkmen film kinostudiýasyna ýa işe başlanymda belli rejissörimiz Komisyon Hanow 1941-45-nji ýyly şu gazaply döwre bagşlanyp Türkmen, Ors, beýleki milletleriň agzybirlikde
ýeňiş oglunda göreşleri hakynda sen dogonum, men dogonum atlar film surat öçürmek ýersen eken, menem okudan gelen ýaş hünärmen hökmünde şo dörejilik toparyna kino suraty düşüren dörejilik toparyna goşdylar. Ine şonu men artykçaly bilen bile işlemek, bile bir otogda ýaşamak, hommat ağa, hommat müllük ata döwlet bilen meser etdi. Olaň men çaý suwlaryny seretdim. Film dekabr aýy gaty soğuk döwri Sertar şäheriniň otly çeleklerini awatlayan zawodynyň içinde bolup geçdi. Köp sahnalary. Dene şonna artygaga özüniň häsiýetini görkezdi. Ol şonda men geň alymda kino rejissör Muhammed Sürhanow bilen keşbiň üstüne olam özünkini öz görýän, öz duýýan, ýerine ýetiräjek kesbinin mani mazmununu rejissöre düşündürýär, rejissöre öz düşündürüp, ine şonu men gördüm. Ulu kino ýulduzlar dawaýdy ben bilýär eken dip. Soň bir näçe ýyl geçenden soň türkmen kinosyny godunyň 70 ýyllyk senesi münasibetli şo döwür bizi 5 vilayata topar düzüp aktyorlar, kino rejissörler, film suraty düşürýän dörejilik toparyň agzalaryny iýerdiler-de. Şonu Artykçalyw, Yelizaweta Garaýewa, Oguldur Mehmet Guliýewa, Aman Han Durdiýew Gurbaşyň kesbin çykyş eden. Şolary ilkä biz Mar vilayatynyň Daşawy vilayatyna gitdik-de. Ine şonu halk bile duşu şonu ilki elbette zenan maşgalar tanıştıryan Türkmenistan'ın halk artisti Yelizaweta Garaýewa siziň bile duşu geldi dip. O menim kinosyny godun öwrenji bolasyň ilki artistleri tanıştırmak wezipesini maňa berdiler-de. Onuň Oguldur Mehmet Guliýewa diýen, onu Artykçalyw diýen bile halk ýerinden turup şeýle bir garşy alýadylar. Ulu hormatyň, ulu mertebesiniň, ulu awraýynyň bardygyny men şol türkmen kino sunugynyň 70 ýyllyk senesi münasibetli vilayatlerde bolandy, şonu gördüm men. Artygaga hemmeden ýer turup ol mehmanhanadan çykyp aýlanmak şonu häsiýeti bar eken. Onuň bizi Hindistanyň 26-njy Bombay Kino Festivalyna da ugratdylar. Ulu toparymyzy örde şol toparyň içinde artykçalar bardy. Urazmurat Gummadow, Hal Mehmet Kakabayew, kino rejissör. Bir giden topar bardy da. Ýene de men şu ýerde onuň bir täsir kılık häsiýetine maçça goýlar. Ol hem degişgendi, özüne çekicidi. Ol şol aktyorlar, rejissörler toplanyp çaý başynda ýagrada oturanda ol hemmeşe şu ýorgan özüne çekip alyrdy. Şorty sözler aýdardy, degişki zat bolup geçen wakalar aýdardy da şol özüni çekirdi. Şonu ertelik nahar edin durkak Hindistanyň süýt berýär ekenlerdi. Aýal gyzlarym bardy aramyzda. Gyzlar arkaýyn süýt içiberiň diýdi. Men ýer öyle turup howlusynda aýlanyp ýorkam. Bir hindi zenany saresin arkasyna atyp öňüne bedräni alyp pile sagyp süýdüni gaýnadyp mene getirdi arkaýyn içiberiň dip diýse ol şunu bilen aýdan soň ol gyzlarymyz, ýigitlerimiz onanyp içmesini goýup o degişýänle hemmedadanyň dursunuz dip şu artygaň soň ýani kino suraty düşürýär, soğuk ýowuz wagtlary film tomasym düşürilýär, güýdem kışın düşürilýär. Soň ýani wagtlary degişip adamlaryň göwünem götererdi. Onuň kino suraty düşün filmden tomaşa edýän her haýsy her tüýsli. Şol artygaň şol kılık häsiýeti ýaly ekende. Ol babanan bilenem işleşmek, ýene hormat müllük bilen işleşmek, beýle artistlerinem maňa meser etdi bilen artykçalyk aty ütgeşikdi. Ol 1934-nji ýylda Ahal vilayatynyň Bagır owasyny eneden dogulup şol Bagyrdaky mektebi, 3-nji mektebi tamamlandan soň indi ýokary okuwa gitmeli okumany. Ol asyl kellesine de gelmendir artist bolmak. Ol özü gurrun beripdi de bile zat bolany kakam jally diýe, jally kakasy şu
tamın üstüne saman soğuk ulen soğudu. Onun nire gitsen git kışta üstümüzden yağış geçmedi deyip şu bağırda yaşayan cayımız varsa diye son üstüne saman soğuk ulen suwap bolup burçuna gelip ini bollum deyip otirkam diye şu tamdan yukarıdan aşağı kayttım diye yıkıldım. Odan ayağın zaten azıcık ağırdıptır bir günden soň öz deň duşlary bilen bile kakasının hem kol domuğu netijesinde Daşkent şehirine demir yol işgärlerini günärini taýýarlayan tehnikum bar eken. Şoňa gidiýär. Kakasa moňa ananya şu wagtlar bolsa Türkmenbaşy şäherinden Daşkent'e çenli demir yol bardy. Otlyk atnýardy. Ine şoňa minýärde gidiýär. Aňyry baran soňumda özüniň tanış oğlanları, zatlary gelsene Daşkent'in teatral institutu artist bolar, kino düşürtüp bunu oguruna koyman Daşkent'in teatral institutuna alıp barýarlar. Soňra soradym, artygaga egzaminde näme okudum, bir zat okap bermeldi. Ay şol Mahtumuliynyň turgul diýdiler dip goşusyny lawaz edip okap berýär. Siz kinolarda görýänsiňiz, aslynda artykçalygyň yüzü gaty özüne çekici. Maha bu gözleri bir sana seyredende içinden geçip barýar da. Şoň üçin şol Daşkent'in teatral institutuna girende özbek moğolları koyuptırdı. Meşhur belli moğolları. Bunun gözü gaty täsir edici dip der bunu kabul edýärler. Şeýdi mene Daşkent'in Astrovska'ndaky teatral sepersizlik institutunyň aktörçilik bölümini okuýar. Elbette gaýdyp gelen soň kakam diye şeýle bir goh galmagyl turdy diye aýdyp goýurýalda diye. Kakasy artykçalydan has gyzmat bir gaharjan öz diýenli şeýlere adam bolupdyr. Elbette artygaga da jallaganyň gyl kasetleri geçipdir. Ony käbir makalalar artygaga barada okanyňda yüzleýce ýazýarlar artygagaň ömür ve döröjçülüğüne baksananda. Emma yanında bolanda görsen bolýar eken. Mene pikir edýän şeýle gylykly bolmasa, ol oň ýany beýik ajaýyp kesipler döret bolmaýar. Bütün Orta Aziýa respublikalarynyň kino studiýalary artygagaň öz filmlerine çagyryp surata düşürdiler. Özbek film, Kazak film, Täjik film, Kırgız film hemmesinde de yiti häsiýetli kesipleri ýerine ýetirdi. Şol Daşkent'in teatral institutuny 1952-nji ýylda girip 56-njy ýylda tamamlaýar. Edil şol Daşkent'in teatral institutuny türkmen oglan gyzlarynyň ilkinji tapgyr giden ekenni. Şo ilkinji tapgyryň biri bolýarda. Soň sınıfdaşlary Akmurat Hümmedow yine dol Türkmen devlet medeni ocaklaryna işlän bir giden sınıfdaşlaryň köpüsi artist bolmadyk da. Ine şolar tamamlanbadyna Daşowdaky sazly drama teatrynyň düýün tutmak üçin iyi berýärler. Şo ýerde artykçalyk 20 ýyla golay şo Bagır owasyny taşlap şo ýere işe barýar. Elbette onuň şo Daş oldu ilke kıyınçılık döwri umumy ýaşaýyş jaýlarynda ýaşap o iki gyzy bir ogly dünýä indirýär. Onu goldap saklamakda elbette onuň şol Daşkent'in teatral institutunda okap ýörkä süýüp öýlenen gyzy Vera daýza. Köpüs goltugy berýärdi. Artyga gaty gyzmaçyrak adam bolanda şonu şol dogurlap ýoly ogrudan. Vera daýza asly milleti Täjik bolup emma gaty agrymly bir artygagyň şo agyr häsiýetini götürmek, onuň köp zatlaryny geçirmek, göwnüňe alyp gahar etmezlik Vera daýza köp özüniň maşgala durmuşyny dolandyrmakda goşan zenanlaryň biri bolup ýany ýoldaş bolup köp ýyllar bile ýaşady. Şol Daş Oğuz'un teatrına işläp ýörkä 1959-njy ýylda Altygaly özüniň piyesasy boýunça surata düşüren Aýna adly filmi almaga girişende şol
filmde kalkozun başlygy Hocamyň kesbi var. Soňa artist gözleýär. Altygalyň şo wagt kömekçisi İlmurat Bekmiýew ýaş oglanyň biri ekenden tek ýokary okuwym oturmady. Ine şol Daşowdan tap gelýär. Elbetde Artykçalygy Daşow teatryndan getirip onu tapıp Altygalygy görkezip kesbe belleşini onu elbette İlmurat Bekmiýew has gowulýa içinde işläp bilen soň ol şonu giň sen şol gurrun berip biler. Hemen Artykçalyk bilen 1952-nji ýyly tanışdym. Şo ýyl men mektebi guturup birinji ädimi Türkmen film kinostudiýasyna işlemäge başladym. Şol wagt biziň ussat rejissörimiz, belli aktörimiz Altygarlyw aýna kartinasyny surata düşürmäge girişipdi. Men Altygarlyň kömekçisi bolup işledim. Hemme aktörler eýem belli de kinoda oýnaja aktörler. Bahar Amanow, Gylşberdiýew, Nazar Bekmiýew, Gulkuşy Gulmuradow, Antonina Rustamowa, garaz hemme aktörler eýem tasdiklanyp, ýa-ni işe başla bermelik. Ýöne şol filmdäki Hocamyň keşbi intek ýok. Biz şonuň üçin surata düşüp bilmän otyrdyk. Sebäbi şol keşp filmiň ähli ýerine gerek bolup duran keşpde. Şonuň üçin biziň bakym bir aktör gelmeli Aýdar da Altygarlyw. Ol aktör Taşow vilayatynyň Andalyp teatrnyň hem aktörü hem rejissörü Artykçalyewdi. Ine ertesi ol eýem kinostudiýa gelmeli. Men onu kino ýa-ni studiýanyň daşyna garaşyp onu garşalym. Onu Altygarlyň ýanyna ertdim. Ol onu görüp getmene bir tüýs boldy. Pikirlerini de ýylgyryp oň ýüzüne seretdi. Men şol wagt aňdym eýem birazajyk şol Altygarla onuň ýaranyny. Ol maňa aýtdy bar şunu giydirdänin suraty düşürýän jaýy ertdi. Men Artykçalywy alyp gidip getmene eşik giydirdim. O grim etdim, ýa-ni owalky taýýarlanan eşikleri. Ýöne Altygarlyw şo taýak eşikleri ýa-ni giydirip hemme ýa-ni gowlap ertdim on muň ýüzüne seretdi dänin bir begençlik. Maňa herip ay Ilmurat dedi, bunu finale de turmallydy. Bunu şeýle tasdiklarlyp ýa-ni Artykçalyň elini gytdanyň ýa-ni gutladyny. Ine şonluk bilen ýa-ni kinoda başla berdi. Altygarlyw begençiniň çägi ýokdy. Her bir Artykçalywyň sahnada onuň oýnaşy şeýle ýetgeşikde. Ýa-ni şol filmim Artykçalywyň birinji film boldy. Benim Artykçalyw bilen işleşen ikinji film 10 adım Günnöwre tarap. Ol film Hanyeli Agahanowyň hem de Viktor Zagyň bilelikde alan filmdi. Ol filmde de Artykçalyw şeýle bir ýetgeşik keşbi ýerine ýetirip filmi
üstünlükli oturdu. Ol filmi biz Daşoğlu vilayatynyň ýa-ni Izymyk şir galasyna baryp tanen şol başdan ayak şol filmi şu taýda suraty düşürdük. Inha ýene-de bir işlenen film artık jally bilen Daşgalada bolan waka. Ol film hemmeňiz görüntüňiz rejissöri Meret Atahanow ol filmi şol giden bir dağın arasında suraty düşürdük Nohrowosyna. Ol filmde gatyken ýa-ni aktörler suraty düşdi. Ýa-ni Artyk Jalliýew, Baba Nanow, Durdy Saparow, Anugul Anakuliýewa, Aýsultan Berdiýewa, gyryz hemme şol aktörler şonu suraty düşdiler. Ol film hem üstünlükli gowy geçip ýa-ni ähli jaýdaky bolýan wakalar bolsa olky Leningrad şäherine kinostudiýa Len film studiýasyna suraty düşürdük. Men köp işledim ýa-ni artykçalyň soňra men okuw gittim, okuw torik gelip gitmene filmler almaga başladym özüm. Şol filmleriň birini Jadyly Hünji diýen film, şonu Kerun Maşin keşfini ýa-ni oňa ynandım. Ol şeýle eýem şol Altarly bilen Meret Atahanow bilen şolar bilen işleýänini men hem wagt ýa-ni ün sererdim-de şoňa, şonuň ýa-ni şeýle utat. Şoň bilen men şol filme sinaty zaty ýa-ni artykçalygy demekdim. Mehmet, bunu nehir bolýaray. Ya da inni bizim bütün kervan edil suňlarydy iýlet ösürelim, ha? Bunu ne bolanak? Yumruklarla çağırır, baş şöyle gitmek ne gerek? Sen? Onu ne molyan ne? Ben ne bilmedim. Mehmetcan, sen kıyırın nehili hatlı soğuttum olsa, alal maşala olur. At çağıracakların kileri olur, göz oturuyor, enesini atasını göllerine karıştırır olurlar. At taş şöyle gitmek, erkek kişiyinizdir Mehmet. Öldürek deydi mi ki? Bizim konuşmamızdaki ayvur. Ana şurada görüncülüm mü oldu? Doğru. O bizdeki oğudan ayıptı. Hanım. Yok. Yok. Ağzımdan karaya taktın. Hanımla bir kararı gel, indimiz oldu. Kaka, ayvudinni govlaşya. Oli da aydanni govurdi. Men bir arasıki tekleyin. Ol bin gitti. Karamergen bilen yolu malın giden kovulaydı. Kanlı bizim kergun bizim yoluna başkolan. Kakay diyan. Artık Jalliýew ol şeýle ýat geçýärdi. Gaty ýat geçýärdi. Men bir wagt ýadyma salýan biz şol keşbin köp sahnalaryny Gökdepäniň ýa-ni Dağlyk ýerine 3-nji birleşik girmapdy. Şol owdan ýerlerdi. Şo taýda şol kerwen ýa-ni ýola urýada, ýol urýa. Bazara da giden yer var da. Onu şu taýda uğrayan yerini şol owadalyp bazary nire dalyjak onu hiwa etdik de. Hiwdarma. Hiwdaryp şonu geydirip zat edenlerine ol ýanyma ay ondan soň bir 2 aý wagt geçdi de ýatdan çykyp geydirip geller bolýan ýa kaljak bolup dur bolýan şu Ilmurat da şu bilimdäki diýdi, kuşak diýdi.
şu ya dedi, değerliydi beni bir tüstü. Menem bir neme diyen pikirleniyen, onun şu değerli. Onu iksanı kuşak getirdiler. Haysi sen onun ay şu diyen ya da meka olsa dedim katı ervet dedim ben dedim. Meka olsa bir yerde mekan alıp dedim. Onun aşağıda var ekranı vuraysak başka kuşak burada. Ne derliydim ben? Yine de hiç vaga etmeliyim. Şu bir kuşak için. Onun ahırı iki kuşağı hem bir kuşağı yedirip alyat, onun şu adam eyle kuşağı yedirip alyat, şey deyip Bahadır'ı kutorduk bu denkli. Yine şol artık çalın şu mükadiyani doğru olup çıkayıp da geldik. Yadına şol kuşaklığın birinin değerliğini aydışı kattı bir yad geç şu özünün eşiğine dakınyan zadına, telpevine zadına şeyle bir seredip yankı kameram önüne gelirdi şol. Soňam izinden şol Akpamuk filmini başladım onu yankı şol filmin de Uydirin keşfini yerine getirdik. Biz ol filmin de yani şol bir giden sahnani yine de şol higodarlıkta şol döwrüň Mehmet Yarhanyň köşkünlerlik şol yankı bolup geçen var wakany. Şonu da yankı Uydirin keşfini artık çarly bijaý gowy yerine getirdi. Ey sayar yurtlu mihman, merhemetli padşahımız, bir dünýeden gaýdaly bäri 12 täp perdendi şahzada Gammutlu'dan aýnalyp bilen ok. Ol padşah bolmaklygy çürt kesek inkar etýär. Oň iş bilenem güji ýok, dünýe bilenem seri ýok. Biz akyllarlar bilen akyllaşyp ahir şeýle netije geldik. Tagty tötänden üçin bir ýat ýerle ananmagy ırm etdik. Belki Allah'ın emri bilendir. Yok yok, mıneniz olmaz. Men bu giden devletine hep dolandırayım. Men öz derdim özüme yetip ahireyim. Beýip arkangaýşy oturmak bir wada kyn bolar, kemçiligem bolar. Iň bolmany arwatly padşahy edäý. Belki durwara şahradam özüne burar. Yok yok, men elimden gelýän zat beş etmek, öý oçak bilen bolmak, ýurda dolanyrmagy men oňarman. Olar ýaly oňmuşok zatyn başyna artmagy üçin sen bu topar hyzmatkarlyň bolar. İlki sen şanyňa at çapşyp gurnar. Olam sen güýjüň örkezmäge guzur boşar. Yok yok yok. İşte sen güçlü pehlivanını göğüs tutturun. Senin görüşürsün. Gücün örkesersin ha. Yok yok yok. Belki de sen ok atmagy höwetlisin. Yok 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 yok. Rıza bolman eňdäki dinleklerini çykaryp özüňe münasip şalwaryny giýmäge garşy bolup durmagydyňa. Yok, menin tek oylanmalıyım. Hanolgam hoşşahzada. Belki ona men kömegim deger. Onsoň men evlenmän, ýoly rowany bolmaly. Aňyrdan gelýän däpde sory inkar edip bolmada. Her kizadyň bir çeni çaky bar. Gel bir gelmişek sen ornunda taxtda oturmalymy şahzada. O gelin şey sinap görün. Hiç olmazsa her ki bağırın tutup getiren kezavi oğa bakıyorum. Bir caydın. Indi sen bir gelmişek bilen öýdüňi deňýärmi? Bu jagaty sinagymda on kimdigini anyklamaga ýöntem bolýar. Onsoňam bilip koyun, kara-karadır da. On gurrumsokluğu, on maňlyna ýazylgy dura. Han näme de bolsa onu sinap göreli.
Ne hüküm çıkararka? Altın Zaman Kamil Market'in azyk we hojalyk harytlary bölümini 10 aprelde çarşamba günü ularda arlaşyp pursaty elden berme, dükanymyzy sewda etmäge gelin. Men häzir Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň moglumy, kino rejissuru hürränlen sapak berýän. Men öz döwrümde Türkmen artistlarynyň at köpüsini tanıyan, şeýle utsat artistler bol tanıyan. Olaryň ýollaryny, olaryň ýanky oýnan keşpleri, hemme ýanky eden işleri bilen tanışyp, men olar hakda, olaryň ýollary hakda ne tariflere gurrun berýär. Olaryň her bir talip üçin mektep, şol artistleri, şol beýik ustatları tersegine galyp, şolary öwrenmäge, olaryň eden işlerini bilmäge ýol açan bizim hormatly prezidentiniň jany sag bolsun, ähli edýän işleri üstünlük görebilsin. Artık ağa bilen şeyle bile işleşmek mesele edende men on ömrüň soňky döwürlerine men kino sunugatyn öwrenji bolan soň filmleri hasaba alyp onu artık ağa siz näçe sany filme düşdüňiz kätipinde maglumat aljak bolýan ay mena hiç wagtym ýöretmedim maglumaty ýazgam etmedim näçe filme suraty düşürüm bilemok diýär. Onun Türkmen Film Kino Studiosundaki işlerini elbette bilýärsiň. Daşary ýurtdan Tajikistan, Özbegistan, Kazakistan, Kırgızistan döwletleriniň ilçihanalyny üstülen o ýerde surat üçin filmleriň sanagyny ýerine ýetiren kesiplerini elbette alyp, soň seredip oturduk. Bu Belarus Film Kino Studiosynyň döwlet serkedatly 14 TR'den ibaret filmde de suraty düşüpdir. Wenger kinematografistleri Süýgü we Gahar adly film suraty düşürende şu Türkmenistanyň çäginde bolup geçen wakalar bar ekende, onuň Aksak Derviş adly Vamberi bir wagtlar Türkmenistana gelip Türkmen Orta Aziýany öwrenýän döwri waka bagyşlanan film suraty düşürende artykçalygy sorap Türkmen Film Kino Studiosynyň wajyp kesipleriniň birini berýärler. Mas Film Kino Studiosyna da gara artygaga ýanky bir hili giň göwrümli, giň adam bolup hiç özüniň surat açan filmleriniň sanawyny ýazmandyr, almandyr da. Mene artygaga şoň ýany adamdy. Kino sunugatynda da bizim Türkmen Film Kino Studiosunda öndüren filmde de onuň ýerine ýetiren kesipler hiç wagt ýadyndan çykan. Sen ýadyndan çykarypsyň, aty eý görmeli, aýamaly, asen boldy. Öwret şoňa, öwret. Gorgunmusyňyz? Salamu aleykum alawaga. Häzir özüni ýaşulary ýönemaly. Maslahat eýýäm birsiz geçip dur. Onu ýaýlak bizsiz geçýä, häzir. Men häzir gidip bolan baryny ýygyna ak gelen. Aýyrly özüm miner. Jigit elmudama jigitdir. Hay! Ýigide doğrudan hem işi ýigide eken o. Ay orta ölükle. On soňa men 60 ýyl mundan öň öz perizadymy şulat delen goňşawadan alyp kaçypdym. Bu at kegsen ýaşaýdymy? Ay bolýa sen işiň däl.
Türkmenistan'ın halk artisti Ustad Halip Ahmet Artıkjalliyev ve sonra Bulat Mansurov'un Şükür Bakşı Çeper filmine Çapık Khan bilen Mehmet Yar Khan'ın keşfini döretmek inanılıyor. Bu filmde iki keşfi döretmek aktör çüyünüm, rejissör çüyünüm ansa düşmeyenler. Emma rejissör bu iki keşfi Artıkjalliyev'e tavşırıp yanlışmanlar. Tebe bu filmi tomoşa edende de bu keşiflerde başka aktör gözüne getirmek asla mümkün näligini düşünýän. Ol biri-birine gapma garşylykly bu iki keşifin asıl bir häsiýetleriniň dürli-dürlüdigini içgin iýdarlap bir açyk görkezmegi ören ıssatlyk bilen başaryp bilipdir. Şükür. Hadi senin yarağın. Adamlar. Men dutarlı geldim. Hep deysen bütün ağzım menin kelläm bir pikir geldi. Epin ýsasy şu körüşüçe dutar bilen ağam halat etmäge ruhsat berin. Eger başarmasam onu nova sizinki. Şükür kulak as. Sen yine näme etmekçi bolýaň? Dutar adamlaryň kölgede diýinçelýän mahaly ýara bolup biler. Meselem toýlarda. Men ikimiziň hiç kimide samsyk ýa-da kem akyllyp biljek däl. Oýany dünýäniň akyllar adamlar çözsün. Ýöne men hiç haçan düşmanyň öňünden öz hazırın çıkıp yengin halk işini görmeyenlerin, dinge kullar öz yengicilerini şahatlandıryanlarlar düşünüklü mü? Şükür Khan. Merhaba illeşler. Häzir bolsa biz şu Türkmenistanyň halk artisti Artıkjalliyew'in dostu, Türkmenistanyň halk artisti, kino rejissör Urad Murat Gummatov'un beren gurrunlaryny häzir size ýetirmekçi. Gelin ona merhaba illeşler, şu ýerde Türkmenistanyň halk artisti, kino rejissör Urad Murat Gummatov'un berjek gurrunyny hemmämiz birlikde dinläýän. Artıkjally diýen artistleri dünýede hiç bir artisti meňdemeýän artist. Sebebi onun öz şahsy häsiýeti, öz häsiýeti, tebigi häsiýeti hiç kime meňdemeýän. Ýoksam hawala hiç kim bir-birini meňdeýän, o düşnükli zat. Ýöne Artıkjallyda bu zatlar ýöne mesemäliň görünüp durýan zat meňdemeýändigi. Şoň üçin dörejilik şahsiýetini hem öz eserlerini öýdüni, İnanmanın öýdüniň bir häsiýetiniň bir bölejigini istese istemese ol hukman öz eserlerinde, keşiflerinde hukman peýda bolýar. Artıkjally bilen men pikirimçe menden kän tirkeşen adam ýokmyka diýen. 1956-njy ýylda men o wagtlar mektepde okap ýörgän Maryň Kemin adyndaky döwlet drama teatryna çağa keşiflerini ýerine ýetirýärdim. 56-njy ýylda ben şu Turgan Işık'ta tiyatrın taklasyna geçip hareketinde bollu olayım. Daşavuz drama tiyatrının baş yol başçısı. Size 5 minuttan size can edecek. Onun için mümkün bolsa gelin dip telefon yani bizim Kemine tiyatrının kömekçisi geldiydim. Benim vardım garaşıp oturuyor. İçimden fikir ediyorum. Daşavuz tiyatrının baş yol başçısı. Benim 16 yaşlı çağı. Men o näyi derkar oldum diýip uly pikir etdim men. Geň borup. Jaň etdi. Jaň etdi. O men artyk jally diýdi, şu teatrın baş ýol başçysy diýdi. O menem diýdim, gaty men üçin gyzykly diýdim, gowy diýdim, hoş diýdim. Ýöne geň borýan diýdim, men näyi gerek boldum diýdim. Siz men tanýarmymy diýdim. Ýok diýdi. Men öýdüňde görem, okul maňa diýdi, Akmurat Hümmedow diýip men bir diýdi, synapdaşym ma diýdi, Daşkent dokany diýdi. Akmurat Hümmedow soň görüp otursak, türkmenne belli
Artistlerin biri olup çıktı. Akmurat Ümmet. İkisi bir sınıfta okanlar Daşkent'te. Şol gurrun veriyeti okap görkekliydi. Şunlar bir oğlancık var. Kemene tiyatrına. Akmurat Ümmet men nereden tanıyor? Şol çağa keşler oynap görkem. Akmurat Ümmet o Marin Morunlar mektebini okuyan da şu köpçülük sahnara katlaşardı. Okuğa gitmekende. Sonra men tanıyadı. Hava dedim. Hatta bu da dedim. Hava menin ne malumat gerek dedim. Dedi hem dedi şu bizim tiyatrımıza geleydim olacak dedi. Ev dedim. Kemine tiyatrında bir 3-4 tane keşfi yerine getireymişim dedi. Biz de orada 10-15 olayı tüy sana gelişiptir onun dedi. Çağının keşfi var dedi. Benim aytdım. Yok o da dedim. Birinciden 7-8 aydan oku etmeliydim. Moskva dedim. Nette köpten mer dedim. Oku etmeli. Oradan 8 aydan dedim ben yerimi ötüp vermeyin dedim. Sondan son 1958 yılda Altıgarlı ayna filmine başlanına, yol ötenine alayan Suruda düşürme yerler var ekeni. Altıgarlı öz dörözürük toporu bilen, şu Marada Şobat işlep veren Kulkışı Kulmurat falan öyüne gelip düşlep, ondan zaman yankışı yol ötene geç gitmelek, kendi bana Kulkışı Kulmurat gitti. Geldiydi, Altıgarlı'yı görüyordum deydi, artık sallam geliyediydi. Sonra benim alıp yol ötene Suruda düşmeye, görse Altıgarlı mümkün sinemalar deydi. Ay benim altı ağabeyini görmüyorum, benim için bağıt. Onun atlarına aşık olup veren ne? Dünya aşıktı altı ağabeyinin bey artistliğine. Dişi alı geldiler, ana şöyle dedim. Birinci yadak altı ağabeyinin ödünü verdim, artık sallıydım şöyle verdim. Ana şunun sonra artık sallı kimden doğas, ama te dünyadan kaydiyanca devam et. İnni bir yerde men fikrimce, eğer artık zalli hakkında yaatlama hükümet açılayan olsa, men fikrimce ilki bilen şu artık zallin yankı baştak belleşim yani eydeki artistlere menglemeyen öz borçlu hakkında hükümet açtak olur. Artık zalli bir filmde 2 tane keşfi dörödü biliyor. 2 keşfi bir filmde dörötmek, oradan birbirine menglemeyen. Şolun her türlü hayasiyetini, ayratıyınlığını tomoşaça yetirmek, çeperlerse. Ol, dine ulu artistlere boynu üye. Olmasa bir filmde 2 tane keşfi çeperlerse dörötmek artiste mümkün değil. Şimdi alkololüğün hemme belli, dünya belli filmlerdir. Şükür bağışıda göründür adamlar. Oraya mı? İkisem biri sağ, biri han yani. Min diyecek yani. Yok. Yöne birine mingdenak. Artık zallin kinoda döröden hemme keşleri dünyalı bay, han, şah ve şuna mingdeşler. Görüyorsunuz mu? Bir padişah eylik padişah, bir han beylik hanı mingdeyecek yani. Yok. Şu artık zallin döröden keşiflerine hiç kaysam şu birine mingdeyen ağam, birini kaytadan ağam. Yarışın birinci de o hiçbir dudar üstünlük getirmedi. Şeylilik bilen yüzüp gelcedelimizi devam edelim. Bu oyunu ben sana durmuşu düşündürmek için kurdum. Durmuşun özü bir yarıştır. Güçlü doğru yener, eçiz yeniler. Adamlar mı uygun bulunur. Bir neçeler şu adam meali, güçlü zorlara hizmet ediyor. Akkavirleri bolsa şu sağlanmalar kimi, öz karşıdaşlarını yemip üstünlük kazanacak bolyarlar. Bu görüşte denglik hakkında hiç kim fikir hem ediyen nedir? Yusuf, sen bu adamlara sin edip gör. İki sağdanlığın dengligi olurdu konuştöreden hak. Olur, yarışa geliptirler.
Dağdan dağlar öldürdü, saynak dağlardan öldürdü. Han bir darağıttır. Kökler hem rayet. Kökler bolluça. Puda ondan tapar himayet. Ey sağdanna, niyem için geziyersin sen gözle var. Ansat kazancın var sen. Olmarsın hiç sağdagar. Vasfet yok muravani. Devlet gelsin karşına. Yoksa pulsuz zihinin olsudur göz yaşına. Han bir darağıttır. Kökleri hem rayet. Kökler berk bollawsa. Puda ondan tapar himayet. Artık Çalıyev Türkmen kino rejissörü Bulat Mansurov bilen gatygy aragatnaşyk saklaýardy. Şol birinji filminden başlap o saçakly gatnaşýardy, maşgala bolup gatnaşýardy. Ol Moskwa baranda hökman Bulat Mansurowyň ýaryna barady. Bulat Mansurow hökman Aşgabatda bir saý sebäp bilen gelaýse dogulup önüp ösen ýurdu da Türkmenabad şäheri. Gelende bular bir-birinden duşurdylar. Şoň üçin Artık Çalıyew Bulat Mansurowyň artist diýerdiler. Ine 1941-45-nji uruş ýyllaryna bagşlanan Ölüm ýokdur oglanary adly filmde ol Änewli Mehmet diýen adamyň gahremany kesbini ananya. Gazaply uruş döwri daşyny gabap alýalar, olar köpçülik bizimkiler azçylyk özüm 1945-nji ýylyň aprel aýlarynyň başlary ine urşuň torban azyk wagt gaýdy. Şol zan adamlar helak bolmaýaly aldy ýoly bilen gabap ýaraglaryny eline alyp elini götürjek bolýarlardy. Şonda sizin generalyňyz kim bolsa iýerin bizim generalymyz bilen gürleşmäge diýen bir sahnasy bardy. Şu filmiň iň bir täsirli ýerine çyk bolýan. Şonda eger sen murtly ýüzüň gözüň dagan bir hyrsızrak generalimy men diýen sen generalyň kesbinde bolla ýanky emes generaly bilen duşup olar boýnegdir ýaraglaryny tapşyrsynlar ýesir düşünür diýip ýanky Mehmet Änewli sen kim diýip soraýardy ol. Men Änewli Mehmet general diýip aýdýardy. Ine şu ýerde de kino rejissör Bulat Mansurow Artık Çalıyew kinoda kesip oynaya, o kesip içinde de kesip oynadıydı. O katı usat bolmaly. Yani özüne Mehmet'in kesibini yerine getiriyen Nemes generalın yanına baranda yine de oyun aldı ve yine de oynamalı. General olup oynamalı. Yine şol şeyle çalışırımlı kuruluşu boyunca filmde de Artık Çalıyew katı usatlık bilen yerine getiriyor. Yine Artık Çalıyew katı seyrek ular tesirde maksus ular tesirde kavat edilen bir ýagdaý var. O ýagdaýym şu insanyň iňçe, nepis, şuňur duýgularyny beýan etmek üçin ekranda ýasaknada beýan etmek üçin berde köp halatlarda söz ýernat ejizligi diýer. Sebäbi insanyny duýgu diýen zat sözden, dilden öňden ýörýär. Şeýle bir inçe, ýiti, nepis, sirri duýgular bolýar insanda. Ony söz bilen beýan etmäge intek söz döremendir. Şoň üçin ekran diýen zatda, teatrda, sahnada şu artist diýen uly hüner, inçe hüner
Ne şöyle şol söze gelmeyen yankı ağdan ince, nefis, sırlı, yiti duyguları ul artistler gözü bilen işleyli. Şu gözü oynanını, şu fikri, şu duyguğa oynanını tomoşaçı eyyem artistin özünden hem şonu duyup görüp otuyor. Bilye, duyya, buna söz yok. Yine şol ulu hünermen artistlere berliyen. Onu dekin artık canlı da bardı. Ondan bu ne mariyada vardı. Ben ken onu ödüm, kino düşürdüm, kinolarda bile düştük suratı. Öyle yine de eyleki artistlere mengdemeyen tarafı şol yerine etiriyen keşfi, dörüdiyen keşfinne kəbir sahnalarda tasa gelmeyen, gövünne cay del sahnalar oluyor. Şonu rejistör son gövünne caylamasa ol düşene ol. Men na şunu ya tak ekrana çıkıp men diyebilecek gibi sözler diye. Onu hepsini diyebilecek gibi. Bu edebi esasını yadan after yattır men rejistör düşündürüyor diye. Ona yok diye. Şunu ne kim yalanım orada kim koyanım orada şöyle tata gelen ak diye. Son neme tata gelmeyenliğini düşündürüyor ol. Düşündürenin berde rejistör kendi kurulap bilen ak. Ne şöyle ne etmer oluyor şöyle rejistörle artık canlı şunu hükman şu tata getiriyorlar. Tata getirmese ekranın önüne, kameranın önüne gelmiyor. Ana artık sallin üt döşük geri. Sebebi olay diye men hükman ediyenlerime inanmalı diye. İnanmasam diye rejistörün bunun için ya bunun edebi etatını yadanını yazıcıyım bunun için men çıkıblam ok diye. Sebebi men bunun cay olmasa demek men niye tomoşaçını ağlayan adam oluyor. Yasamalık var deyip. Şunu drone yerine subut etmeyeni başarayan artisti. Ondan sonra bir de onunla kendi duruşluklarda olduk tomoşaçılarla. Sebebi təyədə film çıkayanına vilayet merkezlerine tomoşaçılarla təyədə filmi görkezip izinlenim. Şu filmi tomoşaçılar film veriyediler. Sonra veriyediler. Ay deyediler. Kıdıklı durumlar oluyordu. Şunu artık sarlar köpülen soru verenlerine sizin morlumuz halifanız kim deyip soruyorlar. Hiç kime menglemeyen cevap şunda vardı. Men halifam siz diyeydi. Halk ve tebigat hem de durmuşun özü diyeydi. Men sizden öğrenmeyenler. Siz men halifam hem morlumum diyeydi. Men iki filmde bile düştük oradan. Yani İkbala Bek Murat Bağın keşf. Benim kulağım bulucu yerine getiriyordum. Ondan şöyle de köp birek ben artık hükümünde ikram duşayan yerlerimiz vardı. Elbette artık sarılayalı ustad, artist bilen bile hurada düşmek ol yengil oluyor. Yengil onu sen çekmeli olan yoktu. Kaytam ol sen çek ya artist hükümünde. Mazırına gelen şagallayarlar. Selamun aleyküm Arçın. Ve aleykümselam. Sağlık mısın? Nerede? Bırak bayım öyle geldi. Ayşe var. Kut öyle geldi ha. Hamsını ver. Ne? Yaşlılar. Bizim oğlancıklamadın eden işi akla tıgarıyallar. Yönümün olun mazalı temmiyetini verdim. Onsamam yaşlılar. Yara gülen gepleşecek olsa sonunun gov olmayacağını bileyiniz. Ne men kellemi eteğime salıp yaraşığa geldim. Eğer de enihime atasını rıza etseniz, onun ağzından çıkan zadı vermeyiniz tayin. Katı diye uletli maslahat. Uçluyor ite yaşı deyiptirler.
Şey değilim. Alıngatamaz bu hanmay. Yine şloriyal şahsiyetleri yattanında men fikrimçe na bir Türkmen Devlet Medeniyet İnstitutu'na 24 tane hünerden hüner veriyez. İçinde zaten yankı rejisörler, artistler, kino artistleri. Yine şu artık canlıya alakı uluy dörödüzlük şahsiyet artistleri. Men fikrimçe mektep hükümlüne. Olaryň söýelýän keşiplerini institutumuzda bir görkezýäs. Şoň üçin hem Türkmen Devlet Medeniyet İnstitutumuzda nusha hökümünde geljekki artistlara, rejissörlere biz olary mektep hökümünde, nusha hökümünde inçeden syn berip, şolaň bilent ustatlyklaryny, beýik ustatlyklaryny wasp edip biz taliplerimize sapak berýäs. Ine şlorýadaky bilent hünermenleri, artistleri, dörödüzlük şahsiyetleri, yatlamağı, hemme şertleri dörödön süyün. Hormatly prezidentimiň hemişe jany, sağortun bilent tutuplarym hemişe gitdigiçe dora wazalsın. Merhaba ileşler, biz kino sanatyny 3 müjek ýygyň Türkmenistanyň halk artisti Artyk Jalliýew başlanan gepleşigimizi dowam edýär. Türkmenistanyň halk artisti Artyk Jalliýewiň meşhur Aýgatlardan çeper filmine aşyryň keşfini jalandyran Artyk Jalliýew bu filme eýýäm kino sanatynyň iňçi sirlerini düşünýän aktyor hökümine kabul edilýär. Watanyny, halkyny jany teni bilen söýýän, edermen, paýhatly türkmen ýigdi aşyryň bir çylşyrymly keşfini döretmek aňta düşmändir. Şonuň üçin Artyk Jalliýew Aýgatlarym romanyny ençegedek gaýtalap okumaly bolupdyr. Ol diňe film surada düşürilýän bir pursatlaryny däl, şondan boş wagtlaryny hem aşyryň keşfine ýaşapdyr. Aşyryň keşfiniň şeýle şowly çykmagam elbetde hut şoň üçin bolsa gerek. Türkmen kino sanatynyň ösüşini aýgatly ädim bolşy ýaly Artyk Jalliýewiň hem dörödüzlük ýoluny aýgatly ädim bolupdyr. Gözüm kaplayamaz, no. Ha, şurada uğrayat mı? Dağı neymi? Yere okun yaman keyfim köklü. Annem kök olman, toyok diyene. Toynamıyordum kumi. Olmanı neymi? Ediliyordun öyle çok karlı. Bak öğlenmen yerini, dost. Beyle vakit bir de yettirek yok. Ayın sonum neymi? Canım da keyfim kök. Şoma teşekkür edeyim. Türkiye'de Türkiye dilli gepleyen yurtların kino festivali geçirildi. Şoňa bizim öz dokumental filmi zadyň alkydende uçury ýokargalyp birazjyk badalandan soň suw berýärler. Şu suw berenne bir dagyz geldi bize suw berdi. Biz Türkmen kinoçulary toppak bolup otyrs da, o içinde tanşlaram ba, bellilerim ba, ona soň ol azajyk bir hili otonan ýany boldy. Bize salam berdi. Onun men Artyk Jalliýewiň aktygy diýdi. Ine hemmemiz ýüzüne seretdik bilen. Edil Artyk Jalliýew men dep dur, mawy gözli, ýüzi gözli, Artyk edil özü bir gaty owodan özüne çekici
gıydekenne ne artık Çallyfyň aktyklary köpüsi onun uğrundan Türkmen Devlet Medeniyet Enstitüsü'nde de sol atasynyň başlan işini dowam etdirýär diýjek bolýarna. Bu bolsa haçanna sol ganda bolany kär wezipe dowam edýär. Artık Çallyf gynansak-da şeýle insan ömrü bilen alanda gysgaçyk ömür ýaşady. Gatti so nähili kesbirini yetirse de jany teni bilen bar ihlasyny şoňa harç ederdi de. Şoň üçin ene şoň ýani aradan şeýle alanda ir çykdy da näçe sany ýazylan senariýalar, näçe sany ýerine ýetirmedi kesipler, onuň arzu eden kesipleri amala asman galdy da gynalsagam. Emma Türkmen kinoçulary artık agan şeýle Türkmen kinosynyň ýüzi diýsegem bolýar. Ol birdiňe Türkmen film kinostudiýasynyň önümlerine surat öçmen köp ýurtlaryň kinostudiýalarynda da önümlerinde de surat öçürüp Türkmen aktörçülük ustadlygyny ýerine ýetirjiligini o ýerlerde de görkezdi. Şoň üçin biz oňa Türkmen kinosynyň ýüzi diýsegem bolýar. Baba Ananowa diýsimiz ýaly. Biz elbette şeýle artistiň bolandygyny goňýarys. Türkmen Devlet Medeniyet Enstitüsü'ne ne biz sapak berýäs aktörleri, kino rejissörleri, kino operatorları östürüp ýetişdirýär. Ine şeýle meşhur halipa artistleriň ömrü dörejiligini biz ösüp gelýän ýaş hünärmenlere halipa hökmünde öwredýär. Artık Çallyf ýaly meşhur artistlerimiziň ömrü we dörejiligi barada Türkmen telewizionynyň ýaýlymlarynda halka ýetirmekde ulu mümkinçilik türedýän gahrman arkadamyzyň alyp barýan il ýurt behbetli döwlet ähmetli işlerinde mudama işiniň robat bolmagyny tüsürekden arzu edýän. Mehriban ýerleşler, Türkmenistanyň halk artisti Artyk Çallyf öz söýgüli kärine ýürekden berilen galjaň adam bolupdyr. Ol ömrüniň baş manysynda öwrilen milli syngata gulluk etmek işine, güjür gaýratyny, saglygyny aýaman türkmen syngatyny gülletmekde uly işleri bitiren halipalaň biridir. Ustad Halipa Ahmet Artyk Çallyfyň ýöne köý bolmadyk, baý döredijlik goýa durmuş ýoly we şol ýoly halkymyza, ýaş nesillerimize ýetirmek biziň her birimiziň borjumyzdyr. Halipa Artyk Çallyf bilen 1993-94-njy 95-96 4 ýyl bilerekdir keçdik. Olam sebäbi bir üç tane kino bile düşmeli bolduk we herlerine söýüdip kinoda bile oynamaly bolduk. Meňe birinji kinom şol. Artyk Çallyf barada ýatlanan artyň bir ol Türkmenistan kinosyny otuny ullukan eýil goýan adam da. Dogry. Sağdan alanda da bir 30 tane kino düşünüm ýadyma düşýär. Indek ýadyma düşmeýänem känip gurrun bereni bilýän men. Artyk Çallyf diňe kino urunyň näle adam kärçilik terapi, dogumlugy, edermenligi, muny bilokan oglunlary şo döwürde okan Daşkent okan döwürlerinde de şol artyň bir başarjanglygy, bir türkmen adamına mahsus bir watan hüýjülügem bar tamyna. Şo ýadyma düşýär şol marda kino düşüp ýörkak bir oglan gelip şol her sapar kino kotoradan öýlerine gidýär, kino alyp ýörkak surat düşür kotoradan.
Näme şunu Türkiýede edem şol bir mehmançylyga çağırjak bolýar. Artykçala da gelen ozo gelsin ip kakam iýberýär günni biziň bu wagtymyz bolan okda deden bir bahana bilen ondan gitmeli bolduk bir gün. Andan şol owan ýar sabada näme üçün artykçalygyny görmäni. Sebäbi awry halkyň arasynda da gaty beýik. Ýene bir zat ýadyma düşýär, 1970-nji ýylda maňa işte bir Nowaýa gitmek meser etdi. Şonu bir kinoteatra barsak, Özbegistanyň kino ýyllarlary diýip turup durda. Orta aranda da artykçalyň turuty. Men hemen şu alyp baran ýol başlama soradyk şuňa ol artist biziň türkmenimiziň artisti diýdi, ýok diýip eňek berenok da biziň artistim diýip. Sebäbi şu Babanyň artykçalyk Özbek kinosyny, täze kinosyny, kazak kyrgyz kinolaryny gatken düşýärdi. Bir ýerlik öýlerine baramda telegrammalar bar. Şunu men gözüm bilen gördüm, olum Özbekistandan Özbek film kino studiýasy artykçalyk siz plan keşfe akrar edildiňiz. Plan jumaýda gelin. Ýaşaklaryny galdym, kazaklardan gelipdir, täjiklerden gelipdir, kırgızlardan gelipdir. Olan bärde iş köp bolan bu wagt bilen barýan nälerde. Siz suraty düşürmezsizden kino akrar edildiňiz. Plan jumaýda gaýrat edip gelewerin. Sinek edilmezden. Ha, o sinek edilmezden. Olar sinek edilýär surat bilen ýa kinodan bir bölejik oýnap berilmeli. Ondan artyk bilen biz bir kuşçu diýip bir kino düşdük. Ol tamaşaçylar megerem ýadyna da bir gülkülji durmuşdan bolup geçen wakaly artykçalyň megerem şol birinji gedek bir gülküli keşplerde düşüşüm gelýän. Şonda bir tüýdükçüň keşfini ýerine ýetirdi. Ondan men ýaman köp generallary, baýlary oynadym. Madam asoltanlary, serkerdeler oynap ýör. Maňa gülkülji keşp berädiň diýip Muhammed Tüýüngany aýdypdyr. Ola mana şonu ýaly keşfe bar, ýerine ýetirdiň. Tüýüs maňa bolýar. Muhammed oynasın, Muhammed Beki general oynasın, maňa şonu beriň diýip. Şol keşfi ýerine ýetirip, şo kino tamaşaçylary hödürlenen soň artykdan öýkelek geden adamlarym köp boldy. Şonu artykçalar niri bunu ýanaky tüýdük çalpdyn bir gelişmejek zatlar etdiň diýip bu hedile diýetdi şoňa. Ona hemşin gelişen o. Men ýöne sultanlary oynap bermeliler, o men gözüm bar. Ha görýärmi? Men hedil etdim diýär şo düşünni. Türkmenistan halk artisti Halipamız artykçalyk bilen maňa küçük kino filminde kino sunutyna işleşmek meýser etdi. Artyga barada diňe gowy atlamalar, süýji atlamalar biziň aňymyzda galdy. Artyga zehini öz sunutyna berilen adam diňe kino sunuty üçin, teatr sunuty üçin dören Halipa diýip hasap edýän, men özüm bagtly saýan, şolar ýaly Halipa bilen ýekiji filmim bolsa, şoň bilen kino düşmek maňa meýser etdi. Şonu şo Halipaň
kino sunotunu şeýle süýýänligini özüm göz ýetirdim. Bir gün şol halipamyza garaşdyk. Alyp geldiler boýun, "Eýýäm gelenini taýyn artistnen derrew men taýyn başlap bilýäňiz" diýdi. Şol eýýäm ustatlykdan habar berýär. Ustatlyk derejesi ençeme filmlere düşmegi, ýagny şoň süýgüsi, şoň mehri eýýäm kino sunotyna bir ýalpylap iň bir öňde barja aktyordygyny göze görkezýärdi. Şoň üçin Artyk agaň diňe zehini barada däl, Artyk agaň halipamyzyň adamçylygy barada da aýda Sümeyliýa beýik adamçylygy barada. Şol biziň ýaş artistligimize seretmezden bizi şeýle bir süýgü bilen, mehri bilen gurşap alýan, şoňa bolan süýgümiz hiç wagt öçmezmika diýen. Şu Artyk aga maňa ýumşak gyzýarlar, myssyk gyzdym diýerdi. Şu biziň öýlenýän ýeri bar Artyk agaň iň soňunda şu ýerde bir zat ýadyma düşýär. Şu ilkinji gezek özüm öýlenýän kim diýen diýip begenýärdi da. Şular ýaly aýdym sazly, şular ýaly owadan ýerde mene öýlenmändirnem diýip degişýärdi da. Şol eşiklerini düzedenne de şoňa ihlas bilen, süýgü bilen ýapyşyp bir nemetdiýär begenýär daşyndan bizem begenýär. Özü bir ýaşly halipa bolsa da ýürejigi şoň çagan kyýaljakdy da. Şolar ýalyk artist bilen işleşmek, bir filme düşmek maňa meser etdi. Şoň üçin men özümi gaty bagytly saýýan. Ine şo filmde iň bir ýaşly halipa hökmüne şo filmde surata düşdi. Şonu film düşürilmedik wagtam bize oturup gurrun bererdi. Gyzykly wakalar gurrun bererdi. Gülüşüp, degişip oturardy. Edil biziň ýaşdaşmyz ýaly biz bilen degişip gülüşüp oturup bilerdi. Galy berse de şu kino sunotyna şeýlerek bolanyna gowy bolýar. Şeýsen gowy bolýanlar beýtmäge göre diýip hökman halipalyk maslahatyny bererdi. Artyk aga menden oturup sorady, "Sen niýe oturup geldiň?" diýdi. Ondan menem Moskwaň Şepkinatnaky teatral ýokary okuwny oturup geldim diýdim. "He, tüweleme" diýip şol her bir aktioryň ykbaly şol adama gyzykdy da oturup soraýardy. "Tüweleme goýjak ekeniň, he, boljak, boljak" diýip özüçe şeýle baha bererdi. Artyk arada diňe gowy ýatlamalar biziň aňymyzda galdy. Biziň şeýle beýik halipalamyzy, zehinli halipalamyzy, öten halipalamyzyň hemmesini ýatlamak üçin bize giň ýol açan hormatly prezidentimiziň jany sag bolsun, tutýan tutumly işleri mundan hem ileri bolsun. Yine bir Artygyň bir adamkärçilik tarapyň beýik tarap bar. Şu baran ýerine awraý gaty ullum. Bu wagtlar Muhammed şu edilýän işleň, kinolaň edilýän keşp bilen adamlara halkymyza hödürlenen keşp bilen şeýle ýokary derejede ýerine ýetirilip adamlaryň kalbyna alyp, ýani şonu bir her bir adam özüni gaty edip adamlaryň arasynda awraý gaty ýokardy diýip. Yani şem ne okuw turaýamda şu köýten alatna syna diýerler. Hawa. Onun şu synada suraty barp haqaw
yankı. Ol pikirner neme döndürmezdi bir hili bölümöltde o ne. Kahu sana başladın berek kahu ne görýän suratı diýip bir ýaşlarda gollaşy senem ýaňa aýdýan. Şu ýaşlarda gollaşam ýetgeşdi. Bunu kino finaldan geçip näme köýtüne gitdi. Bunu näçe kilometr maşynla gitmeli boldy. Onun barayamızda kino alıp başlanan nokta. Bir hoğunlarlığı diyen yerli hakim adam bilen artistali şu gürleşýär şu arta eýem gürleşip bir ýanky ol dinjalny ýerine gitmeli şu taýda kabul etjek mihmanlar ýan gürleşipdir de. Bardyk şu taýda öz beýemçiligi diýär. Artda ne adamlar oturun ýaşulyny şu taýynyň o hakim kabul edýärdik. Ýanky onun hakim diýdi yankı neme siz dedi biraz gidin şu taýda dedi aýlan kömelek ýygnarsınız dedi. Onu şunu ýazyp bir kiçik kalçaçygal aýdogdy kişi aýdogdy. Yo onu goýun dedi. Hani oğullar getirin bir muhun altan dedi berin. Ho sen başgaga diýär. Sen näme bizge nireye berýän diýdi. Kömelegi berýän diýdi. Ay bolýa diýip ay bir sagat etmel gelýär aýdogdyň arkasynda bir halta kömür. Muhun altan gözüňe getirýän şeýdik gelýän ýerden. Bütün bäherden baran adamlar hemme gaty gen görüp daşyny ýüşdükkä hakyk şuňa bar tegelek çörek ýaly. Tandırın çöregi var tegelek. Şuň ýaly kömelekler de. Ana ulluhan hem toýgadyny dograp ýankyny bişirdikde, ýaňy başlaýan aktyorlary bir şolaň ýanyna bir bedençilik etdirmez da. Ýaş oglan gözi ýaly ýaşyrlan şeýle degişip, gülüşip, garyp, gaçyşyp. Abi domatlar şeýle bilýärdi ýamon. Ne keşp bir ýerine ýetiren. Esasy hanlyň tatysyny han. Bu kol seride oturdu ýankyr. Molla da. Hakik owan mollasyny oýnar. Bu elbetde gaty öz şinem tamaşaçylar şinem gaty gen boldy da köýtün alatynda. Artykçalyň bir pesperli de özi. Bunun bärsi däl. Ulumsy däl. Şoň bilenim halkyň göwnünden turýardy. Halkyň şoňa bir duşuklary käni diýse. Ştada bir surat bada, 87-nji ýylda düşen surat. Könrünce gidilenine Muhammed Hüseyin hanma. Şunun adamların yüzlerini seyret, taňyrdanym seyredeni şeýle bir mehir bilen seyredýärler şoňa. Aras şülgesip, kakara kino altda da. Men o komissaryň keşfini ýerine ýetirdim. Ýene artda şol hanyň keşfide. Onun öýdüň bilýän, bir Hasan kinolarynda näme bir dörejli adam aktörlük durmuşymyzda bolýardy. Birden näme söz gelen nokta. Bu käwat bolýardy. Artykçalygyň şu zatlardan başy karşı bara gaty ütgeşikdi da. Şu zatlardan käwat adamda bolýardy. Birden bara taýarlanan sözler aktörüň diline gelmän durup berýär. Ýanky joşgun neme diýär, buňa hemme zatlar goşulýar da. Artykçalygyň özüniň ýüz keşfi, o daşyndan keşfi bar da ol ýem keşfim bar, 80 götürme taýyn näýe. Daş keşfim özü bar, onuň kän bir şuň gözlemegem gerek geldi onuň üçin. Onuň üçin atyň üstünden şuň gelneme boldy, atyň üstünde Aziya bütün dünýä ýüpek berdi diýip şuň sözler bar da. Aziya diye şuna yankı. Aziya bütün dünya yüpek verdi. Yine de iyi nak sözler vardı. Şu yadına düşmek olan Aziya bütün dünya yüpek verdi. Ne şu yerlerde de gemi oldu. Başka sözler aydık koyurdu olsun ekranı var yanında. Son ekranı var yanında olsun sesini ayırıp teyden ses koyduk da ne mi? Hiç yutkuyan yer yok da. Yankı fikir devam ettirbilýärdir. Oňaly yerlerde şu alıp çykyşy ol bir ýanky keşfi girensen onuň ol hiç sypdyrmaýar da. Ustatlygyny ýene bir zatdan bilip bolýar. Artist kamerany duý, kamerany gör diýär-de rejissor. Şonu şeýle bir duýýardy. Arasy näçerek metr, näçerek rumoly, nirden gelmeli, nire gitmeli, iň soňuna näil guturmaly. Sen taýýar Muhammed taýýar.
Yörün derre bolly 3 gedek 4 gedek gaýry talap oturmak gerek geldi. Olam nämeden aňyraş ustatyň bir nişanyna. Artykçalygyň eden işleri adamyň kalbyndan alyp hiç ýatdan çykmajak keşber döretdi-de. Şoň üçin şu artykçalygy inni okuw gollanmasy ýalak ömür dörejiliğini, düşün kinolaryny, fünnelep, sinalaryny geçirip bir okuw gollanmasy ýaram etsen boljak da. Indi şu zatlary bize bir öten geçen medeniyet sanat işyerlerini tersenlerlerin hormatly arkadaşymyza köp sawaldan aýdýar. Biz üçin medeniyet işyerleri, teatr, sanat işyerleri üçin alyp barýan işleri mundan beýlegem rowaj alsyn. Koy hormatly arkadaşymyň jan sawalsyn, alyp barýan işleri mundan beýlegem rowaj alsyn. Ne bileyim merhum halipalarymyzy ýatlamaga şeýle uly mümkinçilikler edýänligi üçin hormatly prezidentimize uly sawalyn aýdýar. Bu gaty ullukany işte biziň ýaşlarymyz, biziň halipalarymyzy bilse gaty owat gerekli. Hormatly prezidentimiziň jany sag bolsun, ömür uzak bolsun. Ähli halkymyz üçin, ýurdumyz üçin edýän işleri oňuna bolsun. Ene mehribany ýerleşler şunuň bilen kino sanatyny öçmejek ýygyň Türkmenistanyň halk artisti Artykçalyýew bagşlanan gepleşigimiz tamam boldy. Mehribany ýerleşler, eger biziň gepleşiklerimizde teklipleňiz ýa bolmasa aýtjak zatlaryňyz bar bolsa, onu biziň gepleşigimizde jaňysy ýa-da bolmasa hat üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Sunwatymyzyň hak howanlary arkadaşymyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak tutýan tümli işleriniň elmedama rowaj almagyny arzu edip gepleşigimizi jemleýär. Hoşda bolun mehribany adam.